Bir gün bazarda bir adam atını satyarmış. Bir alıcı gelip şeýle diýär: "Men gassap, atynda bir kemçilik bar bolsa aýt, bilip alaýyn." Atyň ýesi şeýle jogap berýär: "Meniň atymyň üýkeni deşik. Alyjy giň galypdyr. Ýöne şonda-da aty satyn alypdyr." Üýüne alyp gidip görse, hakykatdanam atyň üýkeni deşik eken. Muňa gaty haýran galypdyr. Aradan bir ay geçipdir. Bir gün alyjy atyň iýesini ýene görüpdir we ondan bolan ýagdaýy sorapdyr. "Doganym, sen dogruçul beýeri ekeniň. Aty üýe alyp gidip gördüm. Hakykatdanam üýkeni deşik çykdy. Muny nereden bildin?" Atyň iýesi gynanç bilen şeýle diýipdir: "Sebäbi, şol atymyň taýy güýjüň başynda, göz öňünde ölüpdi. Ol öz taýyny ýitiripdi. Bu dünýäde perzent erdini çeken hiç bir jandaryň içi sag galmaz. Allah Taala hiç bir jandary öz perzendinden aýyrmasyn. Adamlar çagalary öldürmesin. Men dümüp bilmedim. Maňa näme diýip bilmedim. İçim ýandy, dilimi saklap bilmedim. Adamlar çagalary öldürmesin."